Diňe bir dugma basmak bilen ähli saglyk meseleleriňiziň derrüw çözüljekdigini arzu edip gördüňizmi? Indi bu täze saglyk kapsulasy bilen mümkin bolar. İçeri girin we bu ösen teknologiýa galan zatlar etsin. Saglyk kapsulasy iýmit diňdiriş meselelerinden başlap dowamly agyrlara çenni bedeniňizdäki islendik meseleni ýüze çykarmak we düzeltmek üçin ösen skaner teknologiýasyny ulanýar. Saglyk kapsulasy size alada eder. Emma bu hemmesi däl. Saglyk kapsulasy hem isleňize göre taşky görnüşiňizi gowlaşdyryp biler. Horlanmak isleýärsiňizmi? Sport beden guruluşy barmy? Mesele ýok. Ýaş görünmek isleýärsiňizmi? Bir dugma aňsat basýan. Täzeleniş kapsulasy döredüçilik jemgyýetinde her bir adam üçin muhit el ýeterli bolar. Bu öňe gidiş teknologiýanyň mümkinçilikleri barada has giňişleýin öwrenmek isleýärsiňmi? Halkara online formuna global kriz çykalga bar.